Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 8 Agustda Hazaryň kenarynaky Agwada milli syýahatçylyk zolagyna baryp, täze gurulmaly desgalaryň taslamalary bilen tanyşdy. Döwlet dostlugynyň Balkan vilayatyna sapary Türkmenbaşda geçiriljek 1-nji Hazar ykdysady forumunyň öňü syrasyna gabat geldi. Azatlygyň habarsyzy 5 Agustda 1-nji Hazar ykdysady forumuna taýýarlygyň çägini vilayatyň büdjet işgärleriniň 5000 golaýynyň Türkmenbaş şäheriniň köçelerini arassalamagy, jaýlary renklemäge mezur edilýändigini habar berdi. TDK-nyň maglumatyna görä, senagatçylar we telekaçylar birleşigi Awada ýene 10 hektar meýdan tutjak täze binalar, şol sanly katdej görnüşli jaýlary, suw arassalyjy desgany, çağılar we ullar üçin suw howdanlary bolan ýörüýte mehmanhanalary gurmagy planlaşdyrýar. Şeýle de bu ýerde türkmeniň agoý görnüşindäki desga gurulur diýip habarda edilýär. Mundan öň prezident ýurdun ähli vilayatyny regional büdjetleriň hasabyna agoý binalaryny gurmagy tapşyrdy. Synçylaryň hasaplamalarına görä bu hil desgalar, kongres zallary, döwlet serişdesinde gurulan we soňra senagatçylar we telekaçylar birleşiginiň garamagyna geçirilýän uly mehmanhanalar, olimpiýa şäherçe sport desgalary, kaşan ýaşaýyş jaýlary köplenç türkmen gazynasyna uly ýük bolýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panner'in pikirçe, bu guruluşlaryň türkmen halky we türkmen ykdysadyety üçin hiç bir manyny ýok. Olar diňe pul sogurmak bolup durýar. We know that Berdimuhamedov has some kind of inner circle, the so-called elites, right? To get support, he has to keep them happy, right? Biz Berdimuhammedowyň öz ýakyn töweregiň bardygyny hemde gollaglaryny almak üçin olar hoşwagt etmeligini bilýär. Onsoň ol şunyň ýaly däli guruluşyk taslamalaryna ýüzermeli bolýar. Olary hökümet pulu harçlanýar. Bu pullaryň käbir böleginiň jogapkar adamlar tarapyndan ogurlanýanyny hem çaklamak bolar. Bu olar bagtly edýär we prezident çeýdip öz töweregindäkilerin we padarlygyny gazanýar we şeýle taslamалary dowam etdirýär diýip Panner aýtdy.